Millet men size ýüzlenýän. Şu gürrüňi edýän adamlaň hemmesi ýa asly haramzada şulaň, ýogsa-da gutaran, balagyny akdyryp ýören şular. Otur tilki, saňa-da aýdýan. Şumy Raşid Meret. Senem Aman Saparyny öýtmegin. Iru-giç şul edilýän işlere şu taýda siziň gelýän adamlaňyz Türkmenistany aklan bolup, hakykatda bolsa ýurt gara ganyň içinde ýatyr. Bäş sany adam, bäş sany tohum dok ýaşapdyr. Siziň eden edeniňiz geçip dur. Ýöne millet kän çydamaz muňa. Düşnüklimi? Iru-gijem turar millet. Haramdag, saňa-da aýdýan. Sen beýtirip bar-a, özüňe nemäniň hapany çeken bolup, ogluň aklar öýtme. Serdar Syçak, saňa-da aýdýan, düşnüklimi? Bäbem, halkyň haky bar.